Maşyn sesini aýyr, öçür, magnitofony öçür. Bu näme biziň daşymyzy gaýdyrarlar bari. Ýok, aly taýak zat ýok. Ýöne ni s того ni s dur diýilse durulýan däldir. Kim ol? Kim meni öldürjek bolýandyr meni? Ýok, mal şu forma almak kynmy? Ýok, ni s того ni s gözüňe tram dur diýildi. Durmaly diýen zat. Ýalga ýokmak, gada alýarlar. Aýyrdyk. Her hili zat bar. Edara şäher gaýadyk. Sebäp şol, sebäp. Gepläp gelýän üçin, düşündiňmi? Men nirede gepledim? Sen gepläňok, maşyn şäher gaýa, şunuň bar bir Näçe men şäher gaýa dykmaly? Sen näme üçin dykmaly da? Näçe dykmaly men esasy? Men hiç düzgün edip garaşaýdym. Sen Nämäni? Ine. I. Hiç adam aýyryn, yok şu adam ýaşyr. Ýok, özleri gürleşende normal gürleşsinler. Näme getirmem, tapyň düzgün gelmem. Onuň üçin Ala taýak galdyrma nädip dur diýeniň üçin durmaly. Sakladyň diýä. Ýok, näme üçin? Men nirä goşulýan? E dogry da. Sen şäher gaýa. 5 sany gaý bolup birini daşyna geçende. Esas ýok, esas ýok. Esas, esasyny düşündir aýanada. Näme üçin?